Üslese üstünde yekece ot bitmesin. Ne hile ehmiyetsiz bolsa toprak döwletiň özenler hiç kime berilmez. Türkmenlerin ilkinci hükümdarı Metahan. Beýik Hun imperiýasy. Guruluş döwri bizim eramyzdan öňki 200 ýyl, ýykylyş döwri bizim eramyzdan öňki 58. Gurun, Teoman, paýtagty Ötüken, dili Hun türkmençesi. Orta asyrda türkmen göçleri döwrüne, göçe goşulman Orta Aziýada galyp, Orta Aziýanyň günnoguruna, Orhun we Selenge derýalarynyň töweregine toplanan we Hun ady berilen bu türkmenler Hytaýyň demir gazygyna tarap ýaýrapdyrlar. Orta Aziýada ilkinji türkmen häkimiýeti Hunlar tarapyndan guruldy. Hun türkmenleri Orta Aziýada beýik Hun, Orta Ýewropada Ýewropa Hunlary, demir gazyk Hindistanda Ak Hunlar ady bilen 3 aýry ýerde we aýry zamanda siyasi döwletler döredönlükleri görülýär. Bilinýän taryhyň ilkinji uly türkmen döwleti beýik Hun imperiýasydyr. Hunlar baradaky ilkinji maglumat biziň eramyzdan öňki 318-nji ýylda Hytaýlylar we Hunlaryň arasyndaky ylalaşykdyr. Hatda Hytaý diwaryny Hytaýyň hökümdary Sih Huanti biziň eramyzdan öňki 214-de beýgelýän täze güýç bolan Hunlaryň ýagmalaryndan gorkup gurdurýar. Teoman hükümdarlyk eden döwür biziň eramyzdan öňki 220 we 209 aralygy. Hunlaryň ilkinji hükümdary Teomandyr. Ol barada Hytaýyň maglumatlaryny Tuman ady bilen geçirilýär. Ol bir-birinden aýratyn türkmen owalaryny birleşdirip, taryhdaky ilkinji türkmen birleşigini döretdi. 10 ýyl hükümdarlyk eden Teomanyň döwründe türkmen goşunlarynyň idici güýjüniň garşysynda Hytaý diwarynyň kän bir ähmiýeti galmady. Teomanyň iň uly ogly we tagtyň geljekki eýesi Metedi. Ýöne Teomanyň ikinji Hytaýly aýalynyň ýene bir ogly bardy. Metäniň öwü ejesi onuň ýerine tagty öz oglyna galdyrmak isleýärdi. Şol sebäpden ol Teomany ogly Metäge garşy hemişe dolurýar. Teoman şol döwürde güýçlü Mongol Tunguz bileleşi bolan ýöwçileri basyp almak isleýärdi. Aýalynyň hem sözüni diňleýän Teoman oglyny ýöwçilere ýetil berýär we olary urşuglan edýär. Metäniň ýöwçileriň eline näçe wagt galanlygy belli däl. Ýöne pursatyny tapan Mete bir at ogurlaýar we olaryň ellerinden gaçyp kakasy Teomanyň ýanyna gelýär. Gaýdyp gelende kakasy näçe begenip bilmese-de, oglunyň güýçlü düşmanlarynyň elinden ýeke başlygyna gutulanlygy onu gowandyrýar. Teoman oglunyň emrine 10.000 atly goşun berýär. Bu ýerde bir maglumatyň wajyp orny bar. Metahan siklyk okuny ilkinji oýlap tapan hökümdardyr. Ol eskerlerine men okumuny ýere atsam, sizem şol ýere atyň diýip buyruk berýär. Bu okuny iň gowurýan atyna atýar. Ýöne eskerlerden käbiri Metäniň atyny ok atmaga çekinýär. Netijede atmadyk eskerleriň hemmesi öldürilýär. İkinji gün okuny içinde iň halayan aýaly oturan wagty öz çadyryna bakdyrýar we atýar. Özü bilen ok atmadyk eskerlerini öldürýär. Üçüncü gün kakasy bilen awa öýden Metahan okuny kakasyna tarap öwrüp atdy we onuň bilen bile 10.000 eskeri hem bir hatarda ok atdylar. Şeýlelikde Metahan hem Hun tagtyna geçýär, hem de öwey ejesiniň sözü bilen özüni ýöwçilere ýesir beren kakasyny öldürýär. Metahan öz kakasynyň bir aýalyň sözü bilen hereket edeni üçin onu hökümdar hökmünde tanamady. Ol diňe munyň bilen çäklenmän Hytaýly öwey ejesini we jigisini hem öldürýär. Metahanyň hökümdarlyk eden döwri biziň eramyzdan öňki 209-174-nji ýyllar aralygy. Biziň eramyzdan öňki 209-njy ýylda Hytaý maglumatlaryna Mawtun ady bilen geçýän Mete dünýäniň iň disiplinli goşunyny gurýar. Ýöne mundan başga çäresi hem ýokdy. Sebäbi onuň daşy düşmanlardan dogully. Onuň goňşulary gün ortada Hytaý imperiýasy, gün watarda ýöwçiler, gün orada Tunkulardy. Metahan birinji uruşyny Mongollaryň ata ýurtlaryndan Tunkular we ýöwçileriň tarapyna edýär. Türkmen goşunynyň idici güýjüni görkezden Mete ýeňiş gazanan tarapda bolýar we ýüpek ýolunyň kontrolini ele alýar.
Şeýlelikde Mete 26 sany hanlygy Hun imperiýasynyň düzümine goşýar. Ýöne ol iň agyr synagyny Hytaýlylara garşy biziň eramyzdan öňki 201-nji ýylda Tatung Fu, ýagny Hytaý sanlygy urşuny we 200-nji ýyllaky Baýdeng söwüşine berýär. Tatung Fu söwüşi, ýagny Hytaýyň sanlygy biziň eramyzdan öňki 201. Imperiýasyny güýçlendiren hökümdar gözüni Hytaýyň ýerlerine dikýär. Hytaý ýaly köp ilatly imperiýa bilen urşmak aňsat däldi. Şoň üçin Mete'niň plany şeýledi. Uzak ýörüýüşli urşuň ýerine başda düşmanyň üstüne ýörep, soňam gaçýan ýaly görnüp, düşmany öz hereket meýdançasyndan çykaryp, onu ýok etmekdi. Metahan goşunyny Hytaýyň çägine geçiripdi. Ýöne goşunyň esasy bölegini Tatung Fu'nyň günnogorundaky dağlaryň arkasynda gizledi. Kiçiräk goşun bolsa, Hytaýlylar bilen dolu uruşa girmän, ýyda çekilýän ýaly pikir döretmeli. Ýöne gyş gelipdi. Erwet howa şertlerine Hytaýlylaryň düşman gowlamazlygy hem mümkin. Şonuň üçin Metehan Maý galasynyň daşyna gawaýar, galanyň strategik pozisiýasy gowdondan peýdalanmak niýeti bardy. Hunlaryň gawa güýji pessi, täze Hun medeniýetinde asla gala ýokdy. Maý galasynyň ýolbaşçysy Han imperator Kuati'den ýardym soraýar. Ýöne imperator özüni dudaga çekjek bolýandyrlar diýip pikir edip kömege barmaýar. Netijede Han Maý galasyndan çykyp Mete bilen alalaşýar we öz goşunyny onuň goşuny bilen birikdirýär. Metehan öz islegini alýar. Kuati bolsa Maý galasynyň tapşyrylmagyna gahar edip 120 miňlik eskerli goşuny bilen Mete'niň üstüne tarap ýola çykýar. Metehan öz goşunynyň uly bolmadyk bölegini Kuati'niň üstüne ýiberýär. Singang Fu'da sataşan goşunlaryň arasynda kiçiräjik uruşdan soň Metehanyň goşunyny uruşga dışmaka ýyda çekilýär. Muny gören Kuati uruşy ýeňmek isleginiň agyr basmagy netijesinde Demirgazyga tarap gowlap başlaýar. Ýöne Metehanyň söwüş taktikasyndan habar bolmadyk Hytaýlylar hunlaryň goşunynyň ýyzynyň ýetendigine begenip hassa dogumlanýar. Metehanyň goşuny uruşa dolu girişmän soň eskerlerine ýadawlyk ýokdy. Olar özlerine berilen buýrugy ýerine ýetirip, düşmany öz goşunlarynyň arasyna çekdiler. Öz goşunyny 4 bölege bölen Metehan, Hytaýyň goşuny özlerine goleýlanyny onu 4 tarapdan gawaýar we 120 miň eskerli goşun az wagtda ereýär. Uruşyň soňunda Tatung owasynda uly goşundan ýyda hiç zat galmady. Hytaý imperator bolsa gaçyp Peteng galasyna sygynýar we Mete'niň şertlerini kabul edýär. Bu şertnamä görä Hytaý imperiýasy öz prinsesalaryndan birini Hun hökümdaryna bermeli we her ýyl salgyk tölemeli. Tatung Fu söwüşi türkmen uruş taktik zehiniň özleriniň uly goşuny nädip ýeňmegi başaranlygyny görkezýär. Baýdeng söwüşi biziň eramyzdan öňki 200-nji ýyl. Baýdeng söwüşi biziň eramyzdan öňki 200-nji ýylda Hunlar bilen Hytaýlylaryň arasyndaky iň uly söwüşdi. Ýöne Hytaýlylar Metehanyň söwüş taktikalarını birinji Tatung Fu söwüşinde öwrenmedik bolmagy gata ahtymal. Täze Baýdengdäki söwüş hem başyndan soňuna çelli birinji söwüşiň korpusy. Uruş Hytaýyň hökümdary Gaozu we Hun hany Metehanyň arasynda geçdi. Metehan talaňçylyk görnüşinde Hytaýyň çägine goşunlaryny geçirýärdi. Ýöne onuň maksady diňe bir talamak däl, Hytaýlylaryň gözüni gorkutmak we olary içigin öwrenmekdi. Talaňçylyklaryň soň gelen okdy. Bu bolsa Hytaý imperator Gaozuny halyk ýadydypdy. Ol güýçli söwüşçi hemde hökümdardy. Mete'niň özü ýaly hökümdaryň imperiýasyny kiçeltmäge ruhsat berjek geldi. Herekete girişen Mete Hytaýyň Demirgazanynaky Maý galasyny gawady. Şol wagtlar galany goraýan serkerde imperatorňam garyndaşy bolan Prins Han Sinni. Ol galany näçe gorasa da uzak wagtlyk Hun gawawy ony we eskerlerini ruhdan düşürdi. Han Sin Gaozudan kömek sorady, wagtynda gelmeselen Metehana baglyk görkezjekdigini aýtdy. Ol şeýle de boldy. Han Sin Metehanyň şertlerini kabul edip ona baglygyny görkezdi. Muňa gahar gelen Hytaý hökümdary ägirt goşun bilen Mete'niň garşysyna çykdy. Mete öz goşunlaryny dağa tarap ýyda çekýär we ýolda Hytaýlylary degişli ýerleri ýagmalaýar.
Bu bolsa Gawazuny hasam gaharlandyr. Aslında Metäniň isleýän zady başyndan bäri şodi. Ular demir gazyga gitdigiçe howa sowady. Şonuň üçin sowga taýynlykly hun goşuny ejer çekmedi. Ondan diýan çeken gaşa uýgurlaşmady Hytaý goşuny. Onsoň Hytaýyň goşuny halkdan öwrülen taýynlykly piýada goşuny. Olaram sowukda hunlary gowlap hassa ejizlediler. Okçularynyň barmaklary sowukdan işlemejek ýagdaýa gelipdi. Ýagny goşun töwüşip bilmejek ýagdaýa geldi. Bu Metäniň planynyň diňe birinji bölegi. Ikinji bölegi ne bolsa, hunlar gözden gaýyp bolup ugrady. Gawazu ýa şunça azapdan soň ýygyna gaýtmaly, ýa-da özlerinden az goşuny bolan hunlaryň jezatyny bermeli. Şonuň üçin ol güýçli birliklerini ýanyna alyp, hunlaryň ýygynyň ýetmegi pikir etdi. Ýöne goşunyň iki bölünmeginiň ziýanyny çekçeginden habary ýokdy. Ýygyda çekilip barýan Metähan goşuny bilen birden durup ýygyny öwrülýär we Hytaýlaryň üstüne hüjüm edýär. Baýden galasynyň golaýyndaky bu duýdansyz çözüşiň garşysynda Hytaýlylar alňasady we ayaga galyp bilmedik goşunyň ýeňilmekden başga çäresi galmady. Bu uruşda ulanılan yalandan ýygyda çekilme taktikasy nesiller boýy türkmen goşunlary tarapyndan ulanyljakdy. Hytaý imperatory aljaranlyk bilen galasyny Metähan pursudyny ellen bermän galanyň daşyna gagady. 7 günlük gawagdan soň Hytaýyň imperatory ýeňilendigini boýuna alyp Metähanyň ähli şertlerini kabul etjekdigini aýtdy. Metähanyň özü hem ılalaşyk isleýärdi. Sebäbi ol uruşda ýeňse-de asany goşun bilen Hytaý doğullygyna basyp almajagyna gözi ýetýärdi. Şol sebäplen olaň ýüregine salan gorkusy hem de aljak talgady onuň üçin ýeterlikdi. Hem de ol Hytaýyň ýerlerini alan ýagdaýynda da Hytaý ýaly köp ýurdyň arasynda türkmenleriň garşyp ýok bolup gitmegi mümkinmi? Metähan Gawazu galadan çykyp barýan wagty galanyň iki gapdalynak esirlerine oňa ok çekmegini buyurdy. Şol wagt Hytaý imperatoryň ýüregindäki galan gorky onuň ömrüniň soňuna çeldi ýetjekdi. Kiyok döwri biziň eramyzdan öňki 174-160-njy ýyllar aralygy. Metähan nähili güýçli hökümdar bolsa-da, onuň hem ölümüň garşysynda çäresi ýokdy. Metähanyň ölümünden soňra ýerine ogly Kiyok geçdi. Kiyok hakatynyň ölümünden soň ayaga galan ýüweçileriň üstüne ýürüş edip, olar Gunwatara tarap sürdi. Hunlaryň garşysynda durup bilmedik ýüweçiler Gunwatara göçüp, 1-nji ýüzyylda häzirki Afganistan, Pakistan we Gunwatar Hindistanda kuşan döwletini gurdular. Kiyok biziň eramyzdan 166-njy ýylda Hytaýyň üstüne çöküp, paýtagtyndaky imperatorlyk saraýyny ýykdy we siýasy bileleşik üçin Hytaýly prinsessa bilen öýlendi. Ýöne siýasat üçin edilen bu birleşikler köplenç döwletiň ziýanynady. Sebäbi gelen prinsessalar ýanlary bilen kömekçi diýip getirýän adamlary döwletiň sirlaryny öwrenip, onu öz imperatorlaryna ýetirýärdiler. Künç Hind döwri biziň eramyzdan 160-126-njy ýyllar. Kiyokdan soňra hun tagtyna ogly Künçin geçdi. Hytaý bu döwürde ekonomik taýdan hassa güýçlendi. Hytaýyň maksady büpek ýoluna ýeke eýe bolmakdy. Hytaý munuň üçin öz prinsessalaryny hun beýleriniň arasynda uruş döretmek üçin ulandy. Şeýlelikde içki uruş başlady. Käbir beýleriň Hytaýdan himaýa soramagy hun Hytaý uruşlaryny hassa güýçlendirdi. Bu uruşlar belli bir derejede beýik hun döwletiniň ýykymyny başlatdy. Künçiniň ölümünden soň taýyp uruşlary bilen bu döwür hassa çalplaşdy. Hytaýlylar olaryň pesilmegi bilen salgat bermegini hem kesdi. Ahyrynda biziň eramyzdan öňki 60-njy ýyllarda ýüpek ýoluna da dol ýagdaýda Hytaý eýe boldy. Künçinden soňra hun tagtyna Hohan Yeh biziň eramyzdan öňki 58-31-nji ýyllarda dolanyrdy. Ýöne hökümdarlyk häsiýetleri doly ösmedik bolmagy gaty ähtimal. Sebäbi ol Hytaýyň himaýasynda ýaşamakdan başga çäre ýok diýip pikir edýärdi. Ýöne jigiti Çiçi bu pikirde däldi. Ol munuň ýaly utançly zady etmejekdigini aýdyp, Hohan Yehi hökümdar hökmüne kabul etmeýändigini aýtdy. Munuň netijesinde imperatorlyk iki bölündi, Gunwar hunlary we Gunwatar hunlary. Biziň eramyzdan öňki 58-de bolan bu waka
Büyük Hun imperiýasynyň ýykylmagyna giň derejede zemin taýýarlady.